Assalamu alaykum, hormatly iyleşler we dostlar. Täze işimize üstünlük arzu edip gollaw bermeňizi we bu şartlykly habary dostlarymyz bilen paýlaşmaňyzy sizden haýyş edýän. Sagdyn Zuriýat Husus Kärhanasy resmi taýdan Aşgabat şäherinde öz işine başlady. We bu başlangyjymyzda sizin bize etjek doga dilerleriniz, hoş niyetli sözleriniz, bize berjek gollawlaryňyz bizim üçin ören gymmatlydyr. Esas maksadymyz umra ziyaretine gitmek isleýän raýatlarymyza rahat, ýokary hilli we amatly hyzmatlary hödürlemekdir. Şunun bilen baglykda 2026-njy ýylyň 15-nji iýulynda Sagdyn Zuriýat Husus Kärhanasy tarapyndan umra ziyareti ornalýan. Saudi Arabistan paşalygynyň mukaddes Mekke we Medine şäherlerinde boljak umra ziyaretinizde 4 ýylly mehmanhanalar, uçur biletleriniz, viza hyzmaty, transport hyzmaty, wagty-wagtynda nahar hyzmatlaryňyz, mukaddes ýerlerde ziyaret hyzmatlaryňyz, transport hyzmaty we